Garaşsyz Watanymyzyň üstünliklerini hem-de Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygy we 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilmegi mynasybetli Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky ilçihanasynyň we Türki medeniýetiniň halkara guramasy Türksoý bilen bilelikde gurnamagynda şu ýylyň üçünji, ýedinji noýabr aralygynda Türkiýäň Ankara we Stambul şäherlerinde Türkmen edebiýatynyň we döredijiliginiň hepdeligi geçirildi. Üçünji noýabrda Stambul şäherinde ýerleşýän Türkiýäň Ýazyjylar birleşmesiniň binasynda Türkmen edebiýatynyň we döredijiliginiň hepdeliginiň açylyş dabarasy boldy. Açylyş dabarasyna abraýly halkara guramalaryň ýolbaşçylary, Türkiýäň döwlet we jemgyýetçilik edaralarynyň wekilleri, alymlar we ýazyjylar, medeniýet işgärleri, şeýle hem köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Hepdeligiň açylyş dabarasynda Türkmenistanyň Gahrymany, Türkmenistanyň halk ýazyjysy we Magtymguly adyndaky Halkara baýragynyň eýesi Amangözel Şagulyýewanyň 85 ýaşynyň dolmagy mynasybetli neşir edilen Türki dünýäde zenan we söz atly goşgular ýygyndysynyň tanyşdyrylyşy boldy. Dabarada Türki medeniýetiň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew we Türkmenistanyň Gahrymany, Türkmenistanyň halk suratkeşi Saragt Babaýew çykyş etdiler. Çykyşlarda Türkiýede türkmen edebiýatynyň we döredijiliginiň hepdeliginiň geçirilmeginiň doganlyk ýurtlarymyzyň arasynda ynsanperwer gatnaşyklaryň pugtalandyrylýandygynyň aýdyň subutnamasydygyny we munuň türki dünýäsiniň çäklerindäki medeni dialogyň has-da ösdürilmegine goşant goşýandygyny nygtaldy. Çäre netijeli we dostlukly ýagdaýda geçdi hem-de Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň doganlyk halklarynyň arasyndaky özara düşünişmegi we medeni hyzmatdaşlygy berkitmekde nobatdaky möhüm ädim boldy. Şol gün Stambul şäherindäki Türkmenistanyň Baş konsullygynyň binasynda ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygyna we 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilmegine bagyşlanan fotosuratlaryň sergisi açyldy. Sergiň açylyş dabarasyna Türki medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew, Türkiýäniň medeniýet işgärleri, jemgyýetçilik-syýasy guramalarynyň köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri we talyp ýaşlar gatnaşdylar. Bäşinji noýabrda Ankara şäherinde Türkmenistanyň Prezidentiniň we türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygynyň kitaplarynyň Türkiýe Respublikasynyň Prezidentiniň Köşkler toplumyndaky Prezident Milli kitaphanasynyň gaznasyna sowgat berilmegine bagyşlanan dabaraly çäre geçirildi. Dabara Türkiýäniň döwlet we jemgyýetçilik edaralarynyň ýolbaşçylary, alymlar we edebiýatçylar, medeniýet we sungat işgärleri, şeýle hem köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Sowgat berlen Türkmenistanyň Prezidentiniň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideriniň ylmy işlerinde ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň, Türkmenistanyň medeni mirasynyň esasyny düzýän çuňňur pelsepewi we ynsanperwerlik pikirler beýan edilýär. Bu kitaplar Türkmenistanyň we Türkiýäniň halklarynyň arasyndaky medeni gatnaşyklary ösdürmäge we hyzmatdaşlygy berkitmäge möhüm goşant bolup hyzmat edýär. Dabarada çykyş edenler bu çäräň iki ýurduň we doganlyk halklaryň arasyndaky gatnaşyklarynyň ýokary derejesini alamatlandyrýandygyny hem-de halklaryň umumy taryhy we medeni köklerini birleşdirýändigini aýratyn nygtadylar. Mundan başga-da, Prezident Milli kitaphanasyna türkmen halkynyň baý ruhy mirasynyň, taryhynyň, edebiýatynyň, sungatynyň, däpleriniň hem-de häzirki döwürde gazanan üstünlikleriniň giňden şöhlelendirilýän dürli kitaplar we ylmy neşirleri sowgat berildi. Bu çäre milli gymmatlyklaryň dowamlylygy hem-de Türkmenistanyň dünýä medeniýetiniň ösüşine goşýan goşandyny görkezýär. Altynjy noýabrda Ankara şäherindäki Türki medeniýetiň halkara guramasynyň, Türksoý, Baş sekretarynyň binasynda beýik türkmen akyldary we şahyry Döwletmämmet Azadynyň 330 ýyllygy mynasybetli onuň Wagzy-Azat atly kitabynyň türki dilindäki nusgasynyň tanyşdyrylyş dabarasy geçirildi. Dabara Türkmen edebiýaty we döredijiligi hepdeliginiň çäklerinde Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky ilçihanasynyň we Türki medeniýetiniň halkara guramasy bilen bilelikde guruldy. Tanyşdyrylyş dabarasyna daşary ýurtlaryň ilçileri, Türkiýäň dürli ministrlikleriniň we döwlet edaralarynyň ýolbaşçylary, tanymal ýazyjy-şahyrlar we jemgyýetçilik işgärleri, talyp ýaşlar hem-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Çärede çykyş edenler Döwletmämmet Azadyň döredijiliginiň umumy türki ruhy medeniýetiniň aýrylmaz bölegidigini hem-de taryhy we medeni kökleri umumy bolan halklaň arasynda dost-doganlyk köprüsi bolup hyzmat edýändigini aýratyn nygtadylar. Ýedinji noýabrda Ankara şäherinde beýik türkmen şahyry we akyldary Magtymguly Pyragyň döredijiligini öwrenmek boýunça Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky ilçihanasynyň ýanynda hereket edýän ylmy-barlag merkezinde maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamynda merkeziň 2024, 2025-nji ýyllarda amala aşyran ylmy-barlag işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle hem, gelejekki işleň ugurlary, şol sanda bilelikdäki ylmy-barlaglaryň geçirilmegi, täze ylmy işleri neşir etmek hem-de Magtymguly Pyragyň mirasyna bagyşlanan halkara maslahatlarynyň guralmagy baradaky meseleler ara alnyp maslahatlaşyldy. Çäräň çäklerinde Türkiýede neşir edilen we Magtymguly Pyragynyň ömrüne, pelsepewi garaýyşlaryna hem-de döredijilik mirasyna bagyşlanan kitaplaryň we ylmy makalalaryň tanyşdyrylyşy hem geçirildi. Bu neşirleň Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky medeni gatnaşyklary berkitmäge hem-de türkmen medeniýetini halkara giňişliginde beýan etmäge uly goşant goşandygy nygtaldy. Şeýle hem geçirilen maslahatyň Türkmenistanyň taryhynyň aýratyn döwründe Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllyk baýramynyň we ýurdumyzyň başlangyjy esasynda 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilmeginiň çäklerinde geçirilýändigi hem bellenildi. Bu şanly seneler Türkmenistanyň parahatçylyk, dost-doganlyk, özara düşünişmek we hyzmatdaşlyk ýörelgelerine ygrarlydygyny, bu ýörelgeleň hem Magtymguly Pyragyň ynsanperwer pikirleri bilen hem-de Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy ýörelgeleri bilen doly sazlaşýandygyny görkezýär.